Salam hormatly kardeşler. Şuun may aýynyň 22-si Gurji Mejlisiň şuunky oturumynda Türkmenistanda terrorizme hyzmat edenler we watana dönüklük edenleriň çağalarynyň geljekde ykbaly boýunça ara alynmaly wajyp meseleni gozlamak. Ha şu tema boýunça her kim öz pikirini aýdyp biler. Sag bolun. Sağ olun, men bir neme düşündürüş bereyim. Şularyň çağalaryny ykbaly boýunça meseleni gozlamak. Yani birinci düşünmeli. Yani ulu bir problemi hükmünde durýar. Yani terrorizme hyzmat edenler sıfatlandırdık. Yani vatan dönükleri entek doğru sıfatlandırılmadı. Vatan dönükleri diýmek yani bizim ýagdaýymyzda nähil bolýar. Yani bunun belli bir keskitlemesi yoktur. Yani Türkmenistanda ulu bir hereket başlan wagty, yani soňky hereket diýip adyny bereli. Şo başlan wagty halkyň garşysyna çykyp päsgel berjek bolýanlar o watan dönügi nemesine, kategoriýasyna yerleşjekdir. Görünüşe görä şol görünýär häzir. Yani garşy çykmasy halynda. Indi şolaryň çağalary we şu wagt terrorizme hyzmat edip berenler bar. Olaryň çağalaryň ykbaly täze Türkmenistanda nähili bolar diýilen mesele boýunça ýa-ni nämäni gozlamaly biz? Ulu problema bu. Ya bu arada pikir aýtmak isleýänler baş üstüne. 3 minut wagtyňyz bar. 1 minut goşmaça wagt berilýär eger jemläp bilmeseňiz. Wagtam size de görünýändir. Şo wagt boýunça ýa-da wagta görä nämäňizi deň getirseňiz gowy pikirlerinizi. Halmyrada. Salam hormatly kardeşler. Bugünkü gozulýan mesele bizim gelecekki urjak bolýan ýa-da oturan täze Türkmenistanymyzda bir derwäs meseleleriň biri boljakdy. Onu özüňiz bilýäňiz, görýäňiz, düşünip otursaňyz şuňky düňkü rejimi saklap oturan ýa gollap oturan adamlaryň sany az däl. Ya olan eden cenayetim sanardan gatykan elbette olar kanun esasyny öz cezalaryny alırlar. Täze Türkmenistanyň sudyň karary bilen. Ýöneň olan çağalary näme diýil? Çağalary men şu taýda iki bölmek gerekmi kädi? Yani çağa diýilende bundaky bäbekmi ya 18 ýaşy dolup atasyny enesini şuun edip oturan cenayetini himayet berip oturan ogul gyýdylarmy? Yani şu taýda üns bermek gerek diýip düşünýär. Eger de şol bulan çağasy diýip düşünýärleme diýem kämillik ýaşyna ýetip en atasynyň gazanyň haram gazanjyndan özleri beýne söredip ýa halkyň üstüne agalyk edip oturan bolsa olaryň öz jezasyny çekmeli diýip düşünýär. Ýok, indi kämillik ýaşyna ýetmedik çağalar bolsa, onda olary hökümet öz goragyny alyp olary terbiýelep, olary ilim bilim berip döwletiň gelejekde ýanky bir grajdanin edip ýetişdirmäge mümkinçiligi bar diýip hasap edýär. Indi şu ikisiniň arasynda näme bolup biler? Nähil ara tapawut goýmaly, biz bulary näme jeza bermeli? Ya nähil şert töretmeli çağalaryny kämillik ýaşyna ýetmediklerini. En atasynyň ýanky halkyň ýa döwletiň hasabyny ogurlan emlaklerini döwletiň hasabyna geçirmek prosesi nähil bolar. Köp mesele şolara bagly boljakdy. Sebäp Niýasyň döwründen bäri ol milyonlap, 10 milyonlap dollarlap ýanky satylan yemeler bar. Narkotik jisimleri şol sanyny tiryek diýdi, heroin diýdi, beýleki şular gömülüp ýatan ýanky sahna çykman ýatan pully adamlar gatkan Türkmenistanyň üçin. Ine şolar ertesi gün täze Türkmenistany guramyzda şol haram pullaryny ýa jenayet üstünden gazanan pullaryny bizim döwletimizde öz peýdasyna ýa halkyň garşysyna ullanyp bilmezlik mehanizmyny bile goýmaly diýen şol şagalary bilen goýuljak meselen gatdalyň. Sag bolun, şonu aýdym. Sağ olun. Almyrada.
O ýanky haram pul diýip aýtman bir kanun kazanç hökmünde demetsek as neme bor? Haram pul eýýäm halkyň dilindäki bir neme ulanýyş görünüşi. O başka pikirini aýtmak isleýän barmy? Ýanky çykyp biljek kynçylyklary bolup biler bu meseleniň. Halmyrada azrak aýdyp beşdi. Ýanky yetkinjeklik ýaşyna yetmedik çağalar. Doğa nähil bolar. Bu taýda o problema bar. O jemgyýetde nähil garşylanar. O Sapara söz berýär. Sağ ol Kemine. Bunların näme karar bermeliligini tetkiklemek üçin belki de ilk ölek şulon millet üçün, döwlet üçün, ýurt üçün, Türkmeni geleceği üçün eden cinayetler var da. Şoň bir meşhurny ya da delilini, ziyanını, bir gödöňlü gaty näme düýüklü getirip bilmek gerek ikändiň ilk ölek o. Türkmenistan şu wagt ilatan ýem şu 90-njy ýyldan beri gidilek gelýärler-de. O men ýok çykyşlarymda da bir ýerde aýdypdym. Şu ýyllara 2020-nji 22-nji ýyllara Türkmenistanyň sany ilat sany we o 13-15 milyon halka yetmeli. Ödem gurrungsuz 94-93-nji ýyllardaky şertler boýunça şonalak. O biz prognoz edýärdik. O şu wagt Türkmenistanyň içinde bir 2 milyon bolar halk bar daşynda da 2,5-3,5. O bu diýmek bir hemmejeniň goşaňda bir 5 milyonu geçen nokta. O bolmolsam 15 milyon. İknanak Türkmenistany düýünden gyrlan diýmek bolýardy bu 15 milyon şu wagt 6 milyon diýeli. 10 milyon halk bar. Aňyrda. Yok bolun, bolmadyk, ölmedik. Öleni haýsy, ýa-da dogmadyk haýsy, dogup öleni haýsy. O zatlaryň hiç ýeriniň hata pediwi nemede ýok. Urşam ýok. Ullokan bir tebiği betbagçylygam bolmadyk. Ondan halkyň ýa-ni ahlak taý büýünden bozup dolu degradasiya tedawar edilen bu zatlaryň agramy ya günäsi ýöne bir neme günä däl, ýa-ni sıradan bir günä däl. Yani bir adam öldürenem diýip hata edip bolanokda bunu. 10 adam öldüren diýip hata milyonlap neme bar. O geleceğim yok. Şu wagt şu Türkmeniň demesini bir adatdan naşary ýagdaýlar bilen şu milleti dikeldip bolýardy. Ol biz ýöne maddi owurluklary bir kıraat ýüşüremizde de şu bolup Bir geçen minut goşma cevap berýän Sapara jemlemek. Şu bolup geçen daatlary bir bizim düşünmämiz gerek de şu demäni şuň jezalaryny, günälerini şoňa görä bermeli. Bu daatlaryň taryhy Türkmeniň gelecek taryhinde hiç wagt gaýtalanmaz ýalak ýagdaýa getirmek üçin bu demäni şoň üçin edip şu çekeleşi, şu gurrungy. Men aýtjagym şo Kemine. Sağ olun. Başka söz almak isteyen var mı? Serdar kardeşimize söz veren. Kardeşlerim benim Ayça Kolanlarım çağatı küçücük çağlar inatını eden
genetitine günahkar mı diyen bir fikir var da aslında. Bir kaptandan meselesen itten olan Kur'anlığa yaramaz diye. Men getirecek olan mesela maskala meselelerini seyreden füyüklerden mesela alacak olan da yani misal bunlar alyan kararları şunun işin üstünde alyan kararları aslında maskala peydal olmalı, dargamazlığın öňüni almalı, çok hareketler etmeli bolýan şunun edip fiýil tersen şunun ýagdaýyny dowam etmegine kömek edýärler da. Sudan şonun kaptanda pristawan şonun hemmeti bile o sebeden ýene şol birden maskalalary aýrýarlar. Ýene şol virus aýrýarlar halkyň içine. Olar bilip edýärmi, bilmeýän edýän bol jogap berligiň çekmeli da olar. Bir kaptanam hiç zatdan habar yok, küçücük çağçıklar olaryň. Şazık çekeleşi bırak bir ýene ýagdaý bolup dur da. Sağ olun. Sağ olun. Aman kardeşimize söz berýän. Hormatly kardeşler, şu taýda şunu aýtjak bolýan, şumak rejimine, şumak Türkmenistanyna her kim işleýän wagtynda we ýaşan wagtynda belli bir derejede eýleýän wezipesinde ýa-ni jenaýat iş ettirilenler ýa jenaýat iş edenler şolaň geljegi täze Türkmenistan gurulanyna, şoňa guruljak döwrüne şoňa garşy gelen adamlardan birazrak geňlerak bolmalyka diýende, misal üçin iň agyr jeza şol täze Türkmenistany geçiş döwrüne şoňa garşy çykyp, şoňa garşy çykjak bolýarlygy has agyr jeza bolmagan, olaryň çağılary bolmasa da 3 nesilneçen täze Türkmenistanyň ähli sosial hyzmatlaryndan kesmeli bolar. Bolmasa da şu täze Türkmenistanyň halky ediljek peýdaly gowul nemeler hemmesinden kesilmeli dip düşünýänler. Ýöne şumatky ýagdaýda işläp ýaşap, ýa-ni jenaýat eden adamlar soň täze Türkmenistana geçiş döwrüne özlerim kömekleşip şoňa zat edilse, olaryň biraz jezasy ýeňilleşip, belki de şu özüniň eýleýän maly serişdesi döwletiň hasabyna diňe geçip, ýöne sosial hyzmatlaryny geljek Türkmenistanyň çağılary alyp bilerýärli edilmeli diýende. Imine şol geçiş döwründe garşylyk görkezilýänki has agyr jeza bilen cezalandyrylmaly. Sebäbi ol täze Türkmenistan ol bir halka bähbetli boljak bir döwür boljak. Şu taýda garşy çykan has agyr jeza almaly dip düşünýänler. Şunu aýtjakdym. Sağ olun. Aman kardeşimiz yankı terörizme hizmet eden bilen yankı karşı çıkacak olan yankı täze Türkmenistan'a geçiş döwründe karşı çıkacak olanların arasına hem ayırdı. Täze Türkmenistan'a geçiş döwründäki karşı çıkanlarınki etjek bir işi yankı günäsi hasawır diýip hasap edýän diýdi. Bu arada başka pikir aýtmak isleýäňizmi? Söhbet kardeşimize söz berýän. Sağ ol söz veren üçin merda. Men berde söz almakym ilk bilen bu Türkmenistan nädip we nähil ýagdaýda şu derejä geldi diýilen sonra orta atjakdy. Dogry o barada köp nemeleri, anyk faktlary, suwutnamalary şuň için aýdylyp gelýär. Näme sebäpden we nädip şu derejä geldi diýip. Ýani gynansak da berde halkyň özüm günäkar diýil aýdylyp geçilýär. Dogry halkyň öz günäkardyr, ýani halkyň günäkarlygy berde bir 3den 1 bölek ýalak bolup durýar. Sebäbi düşünje bolup duran halkyň öňüne geçip şu zatlary düşünmez ýaly edýärler-de. Bu birinji nemesem bilimim ýok edilmegi bolup durýar.
yurttaşına çıkıp şu zatlara göz yetiren halka yani Türkmenistan'da devlet kuruluşu hakikaten hem yok deyilip aydılan son şu zatlara göz yetiren halka da karşı çıkıp yok sizin diyanınız neye doğru sizin halk düşmanı deyilip hakikati aydın adamlara karşılık çıkıp veren adamlarım vardı. Berde halk günahkar diysek yanlış olur. Sebebi esası günahkar olan özleri Türkmenistan'da devlet kuruluşu yok deyilip ol aydılık gelnya aydılmasa da bir sekel bir kelläni işletsen bir gıytak gözülen baksan görünüp duruyor ýöne Türkmenistan'ın terörist hökümeti şu zatlara şu zatları düşünýän halka samsyk gözleri ýalak samsyk ýerine goýup döwlet baýalak bir şekilde görkezjek bolýarlarda olar nähili adamlaryň süýlen görkezýärler şo Türkmenistandaky oturan ýani özlerine hyzmat edip oturan yani iş adamları değil vaydı ya berde goşatırnak içinde. Yani olur iş adamları değil. Eğer sen iş adamı olsan şu zatlara göz yetirip bilen yok mu? Devlet kuruluşu yok. Esası problemler gallarlı Türkmenistan'da yani devlet derecesindeki. Yani saparaga ait geçtiğinde statistikan birincilik bilen yok ettiler. O doğru. İlasa yazı sahne halka çıkaran oklar. Her aydaki Türkmenistan'ın içinde önüme önürcü kerhanalar, şolsanlı yurttaşına çıkıp eksport edilen nemeler, ki halka yetirilýänmişler ýarlak nemeler, esasy nemelerine aýdýan berdi. Men hemmesini agdaga oturjakken. Şu zatlar ýok ýani. Ýöne şu zatlar halk sorak başlady, talep etip başlady. Yalandan dolandyrylyp oturan döwleti, şu yalan ýalyp beni görkezjek bolýarlar halka. Halk şun hakykatdan Türkmenistan'da döwlet kuruluşy ýokdugyny düşündi. Yani şuna karşı çıkıyorlar yankıyalar adamların süýler. Şimdi şu karşı çıkan adamların näkil olumku belli Türkmenistan gurulandan soň o ýerde lüstrasiýa geçirilip yankı koşatyrlar içindäki döwlet derejesindäki işleýän adamlara näkil jeda bermeli, Türkmenistanyň yankı gurju mejlisi 1 minut koşma cevap ber ya. Sağ ol. Oňa şik özler karary alýarlar, ýöne şolaň çağalaryna näkil derejede yankı neme berilmeliyle kanun esasında cevap berilmeliyle sonra ortağa atılsa men pikirim berde vatandaşlar doğru yan kalmada da geçti yani 18 yaşını dolmadık 70 yaşlara oly täze Türkmenistan'ın içine girilenden soň Gurju meclisi oň üstüne düýplük aral maslahatlaşmaly pikir edýän sebebi olan 70 yaşını yetmedik çağalarym halkyň eline düşdi onu ýok edýärler. Ol düşünükli zat. Ýöne şol döwlet wezifesindäki işleýän adamlar şu halkyň 70 ýaşyndaky çağalaryny göz ýumuk gelýärler şu wagt köçülip gören çağalaryny. Ondan halk şolaň çağalaryny göz ýumar edýärler. Ýöne ondan ýokary çağalaryny 18 ýaşynda dolduran çağalaryny hökmany ýagdaýda jezasyny bermeli bolar ony. Sag bolun şunu aýdyp geçeýin dedim. Sağ ol. Bir kardeşimize söz berýän. Sağ ol Kemine. Men aýtjaklarym mene şulardan ibaret. Türkmenistan'a hazır teröristler ve teröristlere hizmet etýänler diýip ýanky şunu meni iki bölsek men pikirimçe gönnün halka karşı terörizm ulan oturanlar var da şu wagt Hramowlar diýdi ya şoňa meňdeş gelmişekler ya bolmasa ine Gurbangulyň öz tohum tiýji mysal üçin aýdaly. Ýöne Gurbanguly bu zatlary özü çözüp bilmeýär, ýöne şu sahnaň arkasyndaky halka gönnün terörizm görkezip oturanlary ýurtdan çetleşdirmeli, ýanky sürgün mansyna çetleşdirmeli diýip düşünýän çağalary tohum tiýji bilen birlikde. Beýleki gytaklaýyn terörizm alyp barýan ýanky nemeler we aýdal mysal üçin polisiýalar we da şu wagt öz adyny aýdyp bilenoklar barýa azar berýär sen näçin bir video goýdun YouTube'a ýa ýene bir dat ýa näçin sen çağaň çykyş etdi adyn familiýasyny sorasaň adyn familiýasyny aýdyp bilenok ýöne bu etýän iş näme terörizme hyzmat teröristlere hyzmat etýärler, adamlara gorky salmagyny dowam etýärler. Ine şulaň çağalar nähil bolmaly diýilen ýagdaýynda şulaň çağalary men pikirimçe şertleýin bagyşlanyp biliner ýöne nähili ýanky
täze Türkmenistan'a bağışlanacak we bağışlanmajak diýip bir nemeler düzmelmeka diýen sistem nähe schema düzüp şoň üstünde biz işlemelmeka ötýän sebäbi bağışlanan ýagdaýynda nähil bağışlanar oň bir topar bir sürü şertler bolar. Şo şertlere berjay eden ýagdaýynda ýanky çagalan enatalary ýa özleri aýdar mysal üçin şonna bağışlan bilinler olan şertleyin Täze Türkmenistanyň ähli halka berip biljek peýdal nemelerinden hemmesinden dolu bir meçhurdy. Şolar peýdalanyp bilmeli däl, birazajyk ýanky sanksiýa diýen ýaly nemeler, şertler bilen şolary şonýaly jeda bermeli düşünýän ýöne bilim tarapdan aramyzda Türkmenistan, Täze Türkmenistanyň her bir çaga enatasynyň kimligine garamazdan ýa milletine ýa bir zat hemmesine deň derejede bilim bermeli sebäbi bilim tarapdan biz häzir olary siz Türkmenistanda ýaşaň ýöne bizde de bilim berjek geldiysek olar ýa özümüze garşy bir düşman öz elimiz bilen ösdürip ýetişdiren hala geler diýip düşünýän. Ine şo aýtjaklarym şundan ibaret. Sag bolun. Sağ olun. Söhbet kardeşimiz elini kaldırdım ikinci gezek. O ikinci yedek Ha. elime alırdım. Ha, söz Yankı vereyim. sözüm gutoran yerinden devam edeyim men şu yerde. Yankı 18 yaşını doldurmadık çağlarını döwlet şolary ide edip ýani ilim bilim berip şonu gorawatyna almaly. Halmara da ýani öz nemesine aýtdy, gepleşigine aýtdy. Men bärde şeýlerek jogap berjek bu nemesine edil şu döwlet işinde gözipesindäki işleyen adamlar şu wagtky terrorist hökümete hyzmat edip şolun çağalary 18 ýaşyny doldurmadyk çağalaryny eger döwlet kömek edýän ýagdaýynda halk şu wagt halkyň içinden ýetişen 18 ýaşyny doldurmadyk çağalar şolar bilen deň duş çağalar wagtyň geçmegi bilen ýani alama bilime eýe bolup şu zatlary düşünenden soň şu çağalar özleri buna garşylyk berip bilme mümkinçiligi ýokmu? Ýani siz kalkana şu derecede işlep ýören wagty kalkana şolar ýaly halka garşy çykypdyr. Ýöne siz nädip biz bilen deň derecede ýaşaýanyňyz diýilen soraglар ortaga çykjak. Ýani täze nesil şu nesiller geçişenden soň. Ýani bu adalatsızlyk bolar diýip şolar ýaly gördüňler ortaga atylmagy mümkin. Wagtyň geçmegi bilen. Ýöne hökmany ýagdaýda şolaryň 18 ýaşyny doldurmadyk çağalaryny da ýani döwlet tarapyndan belli bir meçhurde ýanky sanksiýalar bolýarmy ýa bolmasa şoňa emeňdeş nemeleri iş kesip bermeli bolarmy diýip men pikir edýän. Bu men pikirim. Eger ýalňyş bolsa ýalňyş diýip aýtyp bilersiňiz. Ondan naşary ýanky Täze Türkmenistanyň ýani geçiş döwrüne Täze Türkmenistanyň azarlaryna garşy ýa Täze Türkmenistany isleýän halka garşy şu terrorist toparyň arkasyny tutup halka garşy çykan adamlara näkil jeda berilmeli bolup diýilen sonra ortaga çyksa ol elbetde olaň jedasy şu terrorist topara berilen jeda bilen deň bolar. Sebäbi ýanky döwleti goşadyrnak içindäki döwlet işindäki işlemeýän adamlar hem şu wezipelerden ýa bolmasa şu wezipede işleýän adamlardan peýdalanýan nemelerim bar da şahsiýetler bar. Köp ol. Ýurduň içinde de ýurduň daşynda da. Ýa şolaryň garşy çykyp biler. Täze Türkmenistan isleýän adamlara, halka. Olaryň jedasy ýanky terrorist toparyň berilen jedalary bilen desseň bolar. Men şonu aýtyp geçen idim. Sag bol sözlerin üçin. Sağ olun. Gonç kardeşimize söz vereyim. Sağ olun. Terörist toparın eden işlerin neticesinden hemmemiz görüp görsek. Yurda varıp eden işlerinin üstüne açımızda hasam üç döşük zatlar ortaya çıkacak. Nämeler edenligi, nähil işler edenligi. Şoň üçin men pikirimçe öňe bir agzap geçdik ýanky kategoriýalara bölünür. Jenaýetçi toparyň eden jenaýatlaryna görä her şahsiýetiň bir kategoriýa girer. Şoň üçin inni bärde ýanky neme bar da
buyruk beren var, buyruğu yerine yetirci var. Yine şon ýaly kaptalından gollaw beren var. Kän nemeler çykjak da. Şoň üçin lan çağalaryna da her türlü nemeler bolar da. Yani hukuklar bolup biler. Çağalaryna hem goramaly hem täze Türkmenistana geljekde hukuk berme diýal etmeliler. Onun üçin hem ýanky ýokarda buyruk berenler var. Olanky has agyrlaşar. Jezalary özleri bir jeza çeker, çağalaram çekjekde. Odan aşaky kategoriýalar var. Olankyňam çağalar normal bolany bolar. Belli wagtlyk ýanky belli derejede hakyky elinden alynar bolar diýip pikir et. Bolmaly diýip pikir edýänler şonu ýaly. Şu wagtça aýtjak zatlarym şular. Sag bolun. Sağ olun. Tuğçe kardeşimize söz vereyim. Sağ ol Cemile. Benim pikirimce en ulu cezanı hazır Türkmenistan'da şu yolları yapıp koyanlara vermeli. Mesela tebligatın kanunu boyunca hiç kim enebilen çağını ayırma hakkı yok. Ama bunlar bizleri çağlarımızdan ayırıp koyan. Bizlerin en atamızı ayırdılar. Mesela neçe yıl, 2 yıldan köprak oldu yollar yapık. Hiç bulmasa 6 aydan gidip gelmeli çağların yanına en atası görmeli. Ama bunlar yollar yapıp koyan hiçbir nemesiz düşünce vermeden hiçbir neme aytmadan yapıp koydular. Şunun için en ağır cezanı şulara vermeli. Ağır ceza hem neme ceza canından bir parçanı ayırmalı. Zerre eden yağlı. Canından bir parçasını ve çağası. Şunun için çağalarını sürgün etmeli bunların. Yana Halmurat ağam söhbet kardeşimizden bellep geçti. 18 yaşına yetmeyen çağalarını devlet himayesine almalı. İnternat mesela, internat sadece onlar için ayrı bir internatlar öğretmeli. Sonra mesela benim yağlı neçen bir vatandaşımız var en atasından ayrı, çağasından ayrı kalan. Özüm misal alsam mesela atam öldü. Onun cenazesine gidip bilmedim. Atam 2 kızı var. 2 kızından gelin sizi göresim geldi de adam ölüp gitti. Gidip bilmedim. Benim yağlı neçen bir vatandaşımız var en atasını görüp bilmeyen. Çağasını görüp bilmeyen. Oğlumu öğlendirdim gidip bilmedim. Yollar yapık. Şunun için en ağır ceza benim fikrimce şulara vermeli. Çağlarını sürgün etmeli. Hazırlıkça şunu aydınlayalım. Sağ olun. Sağ olun. Serdar kardeşimize söz vereyim. Kardeşim benim sözüm üstüne yetiren inşallah terörist toparlanıp mateden bu kurumakıl matedenler var da bile günlük ihtiyaçları için yani durmuş için bilip öz halkına genosidine kömek eden barıncılar içinde medya vardır yine. Sos medya olsun, televizyon, radyo olsun. Şunun üstüyle halkımıza beğenisine, fikrini tatil eden nemeler vardır, şahsiyetler vardır. Şahsiyetten değil de yani adama menleşik ayaklar diyeceğim olacak da yani halkın içinde gelip duran öyle molla dindar deyip adlandıranlar var. Bunların medyanın işler gözümün önünden geçen o. Şuların çağalar olsun, öyle olsun katıp bekçere görmeyelim deyip fikir edeyim ben. Sağ olun. Sağ olun. Başka söz almak isteyen var mı? Halmurat ağa sözü size vereyim. Sağ olun. Yani sohbet kardeşimiz, ondan sonra Tuğçe kardeşimizin aydınlarının üstünü dolduracak bolýar. Sohbetin ediyen aladası eğer bular cezasız kalmasın yani
teklip girdi ya da isle enatası bolsun, isle çağaları bolsun. Çağalarım aýtsak şol kämil ýaşyny ýetmedikleň bolup bilse jogapkärçylygy, moral jogapkärçylygy bol halkyň ýa jemgyýetiň öňünde. Olar material ýa-da jenaýet jogapkärçylygyna çekil bilme, birinjiden kanun esasynda olar ýol berilen. Ikinciden onu soň biz eýem geçtik 20-nji 30-njy ýyllarda ýa-ni Stalin döwrüniň tutlugyny müňlerçe türkmen maşallasy ýok edildi da bu ýyllara taşlanyp çağalary bilen bile kärziler dolduruldy. Bir bölek hany Irana mezur boldy, göçüp gitmäge beýle Kesany, Owganystany. Täze Türkmenistanyň täze taryhyna şol geçmişden mysal alyp şolaryň göýberen şol döwür edilen ýanky näsarlyklary ýa negativ ýagdaýlary biz ýol bermeliler. Näme etmeli? Yani bir teklif aýtdy, şol Tuğçe kardeşimiz şol ýanky bular üçin bir ýöreýte sürgün lagerleri döredilse. Eden cezasyna görä sud kesgitler elbetde ýöne şolar maşgalasy bilen hana garagymyň içinde dikelsiller özleriniň 6 milliard dollar harçlap guran garagym kölün gatsyn. Zekeşler çeksinler, iş gitmi. Şular gary işlerde işledip eden ogurlyklaryny gara zähmeti bilen ýygyna gaýtaryp berdiler. Diňe şol iýmek içmek mümkinçiligi, saglygyny saklamak mümkinçiligini gazanmak üçin şu gary işlerde ullanylsa, sürgün ýylanlanan diňe ol otaýdy güne ýatmaly kanuny ýok. Işletmeli halkymyzy nähil gün görkezden bolsa, olaryň şonu görsün. Ýöne şu taýda aýdan sözü bar da söhbet kardeşimiz birden bular ýene de ayağa galmagy mümkin baramyzda täze Türkmenistany päsgel berjek bolup diýdi. Biz o zatlary howp göz tutdyk. Şonuň üçin şu zatlaryň öňüni almak üçin biz Türkmenistanyny pesenden 3 aýdan 6 aýlyk möhletlerin ýa-ni adatdan daşary ýagdaýy girdi. Şu adatdan daşary ýagdaýy şu zatlaryň öňüni almak üçin kabul edildi. Ana şu taýda kellesini galyryp görür, onun aljak jezasyny jenaýet eden ýerine bolar. O teröristler bilen görleşilýär ýalypdyr, olar bilen ediljek görülmez. Onun için o tarafından arkayn bolmak gerek. O adamlar bozgokçuluk eder, havos eder. Yok, döredilmez. Şoň üçin biz kararı kabul etdik. Adatdan daşary ýagdaýy kabul etmek üçin. Elbette o çağalary meseleni biz goýup ara maslahatlaşmamız gerek. Belki de Aýdylşy 1 minut goşmaça wagt berýän. Aýdylşy olary belki döwlet tarapyndan bir internat döredilse, şolar şo ýerde okuw okaza bilim alsa ýöne bilseler, näme üçin beýlek çağalar bilen Türkmenistanyň beýlek ýylatyny çağalaryny bile kozulanak. Ene şu taýda da aýtmaly, sizin eniň ataňyzyň eden jenaýety şu. 30 ýylda şular halkymyzy gyryp şunça adam ýok etdiler. Ene de dokumental kinolar, ene de şularyň eden jenaýety. Ene de konkret sizin en atalarynyň eden jenaýety. Şoň üçin şolaryň eden jenaýetynyň bir bölegini jebirini siz çekip otursunuz, düşünürüp aýtmaly. Yok, olary siz häzir ýurtdan çykaryp kowsaňyz, olar ne bilen beadalatly çykaryp kowdular diýip ýene de ondan o taýda şu en atasynyň ogurlan pulunyň hasabyny ene Türkmenistana garşy durly hereketler edip bilerler ýurdun daşyndan. Ona mı aýtmak gerek? Sag bolun. Sağ olun. Urban kardeşimize söz berýän. Salam kardeşler. Sesim eşitiliyor mu? No. Terörist toparın halk dönükleri çağalarına Türkmen tuğruttu çare olmayan vatandaşlar. Daşary ýurtlara bir daşary ýurdun bir elbet ýaşaýan ýerlerine sürgün etmek diýip şu karara gelýär. Mançýary bolmaly. Egerde biz bulan çağalaryny içinde goýsak, bular diňe ziyan eder. Gelecekde halkymyza ziyan eder bular. Bulan ýylasyndan geçmeli mukaddiýanlar. Enne şonu aýdaýyn. Sağ olun. Cemal kardeşimize söz berýän.
Salam kardeşler. Şu Türkmenistan'da cinayetçi toporunun misal için bizi ceza verende bir gepleşik käze Türkmenistan barada gepleşik bolna çağalarımız bilen cezalıyor. Şoň üçin hem şu cinayetçi toporunun özleri ceza alanda çağalarına okuw hiç zat berilmesin. Men öz düşünjem, pikirim. Olary aýratyn misal internet ýaly yere yerleştirip o yerde ýaşasyllar, işlesiller. Ýöne hiç el okuw berilmesin. Olar ýokary okuw jaýlara da soň okumasyn. Soň aktyklary okusun, oňa sözüm däldi. Ýöne özleriniň okuwly bolmasyny mene islamak. Meniň pikirim şu wagtykça şunu diýebilirim. Sağ olun. Başka söz almak isteyen var mı? Olnur kardeşimize söz veriyen. Salam vatandaşlar, salam kardeşler. Men ýanky bularyň peýdasyndan geçmeli diýen näme dogry hasap edýän. Bularyň peýdasyndan geçmeliler ähli terror toporyň we halkymyza türkmen milletine ýetirilen hyýanatçylykly, ýetirilen zeperler sebäpli biziň etmeli zadymyz ýanky toporyň özlerini sürgün etmeli. Ýöne men pikirimçe Türkmenistanyň içinde saklamaly we bulary näçe işledip bilseň şonça işledip bulardan geljek ähli girdejini türkmen halky üçin, bilim üçin, saglyk üçin şoňa göndermeli, şoňa gönükdirmeli we bularyň çağalaryny aýratyn saklamaly, aýratyn lagerler etmeli, şo ýerde aýratyn terbiýe bermeli. Bu ýanky biz kategoriýalara bölmeli. Bularyň birinji nesil pokoleniýa terror nesili, onlardan bolan çağalar ikinci terror nesili diýip atlaýar. Sesiniz gitti Olnur çağrıyla. Kategoriýalara bölüp bolary aýratyn saklap edil şu wagt Türkmen milletini ene ataları çağalarından aýryşlary ýaly Olnur çağrıyla sesiniz gitti. Bize kän gelen o. Aýratyn saklamaly. Özlerine işledip gelecek peýdany girdejini yani tılşetli yerine göýürmeli Türkmenistanyň beýleki yani seni pudoklarına ulanmalı o pulu. Yani bulardan çağalarından gelen birinci pokoleniýa, yani birinci nesilden gelen girdejin 50%'ini almaly, 50%'ini özlerine tüňsin. Üçüncü pokoleniýasynyň yani üçüncü nesiliniň terrorun üçüncü nesili. Olardan gelen girdeji bizi almaly däl. Çünkü olar ýam olan altygy bolýar. Şular ýaly kategoriýalara bölüp şeýlerak bular gaty işletmeli, ber tutmaly. Olnur çağrıyla sesiniz gelmedi arasında. Sesiniz gelmedi, düşünüklü olmadı. Şu wagt näýli? Şu wagt gelýär, ýöne arasında gelmedi. Notaylaryny eşitmedik. Täzeden aýtaldy. Bolýa, täzeden aýtaly. Biziň ýanky terror grupaň, terror bizi toporlaryň ählisini sürgün etmeli, Türkmenistanyň içinde saklamaly. Bulardan geljek girdejiniň hem ählisini Türkmenistanyň islenip budoklarına o göndermeli, uğratmaly, ýanky çağalaryň bilimi bolsun, medisina bolsun, ulanmaly pullaryny. Bulary sürgün etmeli, başga ýurtlara diýen pikirime näde dogry hasaplaýan, olary göz astyna saklamaly. Özem gaty ber tutup işletmeli. Bulardan gelen pullary ulanmaly biz 100%. Ondan bulardan goşma cevap berýän. Bulardan bolan çağalary biz kategoriýalara bölüp birinci terror nesili diýip at bermeli, olardan bolan çağalar ikinci terror nesili diýip at bermeli. Birinci terror nesliniň 50% pulunu almaly elinden işledip olaram ýanky ýaly budoklara göýürmeli. İkinci nesillen
eýam bolan çağalary bolýar, terror toparyň şoň üçin olaryň pullaryna gelen girdejlerine degmeliler. Ýöne bulary aýratyn saklap, aýratyn hem terbiýe bermeli çağalaryny. Hökmany suratda enesinden atasından aýyrmaly. Meniň jeýlerak pikirim bar. Teklifim. Sag bolun. Sağ olun. Kuvanç kardeşimize söz berýän. Ýanky nemelen käbirsine men garşy. Yani Türkmenistanyň içinde hemme kişi bilimli bolmaly. Sürgün meselesi de yani tarihten beri görülüp okulyp gelen zatlarda sürgün meselesi bar, daşary ýurtlary sürgün meseleleri edilen işler bar. Hakykatdan hem menem şol nemäni gollayan ýokary derejedäki ýanky Türkmenistanyň şu ýokarsy notronlary ilkä hemmesini jemlemeli, daşary ýurtdakylaryndan getirmeli. Ondan soňra işler geçirip näme ally goýdy, berdi. Şo jezasyna görä sürgün ediler. Men şo sürgün edilmeň tarapdary. Ýokary nemeler. Ýöne Türkmenistanyň içinde demokratik döwletde aýratyn internat edip bolar, aýratyn okudyp, ýa ýene şoň ýaly bir öz başyna bir neme etmeli däldiň pikirde de, ýani bilim bermeliler, bilimsiz galsyn. Türkmenistanda hemme kişiň bilimli bolmagyny isleýän. Aýtjak zatlaryň şolar. Sağ olun. Parahat kardeşimize söz berýän. Ses gelen ok bize. Neyle? Hormatly vatandaşlar. Salam hormatly kardeşler, vatandaşlar. Hormatly haýyrly akşamlar. Men bu temada terrorist toparyň özüne ceza bermeli. Hakky illüstrasiýadan geçmeli. Näme tarapda näme heleklenjekdi, halka näme zulüm etdi, şonu açıklamaly. Bular illüstrasiýadan geçirmeli. Soňra da bulary sürgün etmeli. Çağalary şoň kakanyň şoň ýa bilmeli. Oňa çağalaryň hem ýokany akylyny elbet adyny elbet ejeden kakadan hem iji kakada jederbede morda akylly bir mantykly çağalar dörep bilýärdi. Şoňa görä akyl tertibine görä ýer berilse makul ýaman. Çağalaryny sürgün etmekde men garşy çağalaryny sürgün etmekde. Çağalaryň akylyny görä etmeli nämetek men çekodan. Sonra o gurundaşyk kesip görmeli, idam almaly gerek bolsa. Ýokary hujalara almasaň bolar, almasaň kabul etmeseň bolar ýöne orta kurna ýokman okamaly, orta bilimli almaly. Sürgün meselesinde de ondan garşy ýaş çağalar sürgün edip men oňa garşy. Men sizin jemleýän şaýda hormatly kardeşler. Sağ olun. Umit kardeşimize söz berýän. Sağ olun sözleriniz için. Menin aýtjak zatlarym birinciden terror topary, onun yallakylary, deputatlar, ondan sonra aydımçılar, bakşılar, bunların hemmesine ağırlaştırılan ömür boyu tutsak etmeli. Onların çağasını da konsular yerler tayarlap, şu taýda 18 ýaşyny doldurýança şu taýda döwlet goragy altında saklamaly. Sebäbi bunların eden etmişi, atalarının, ecelerinin eden etmişleri ortaya çıkandan sonra medyada halk bunları halkın arasında yaşatmaz. Onun için onları devlet 18 yaşında doldurýança devlet öz himayesi altına alıp Türkmenistan'ın vatandaşlığından çıkarmak fırsatı bilen onları 18 yaşını doldurandan sonra sürgün etmesi
sizden isleýän. Sağ olun. Sağ olun. Süleyman kardeşimize söz veriyorum. Mikrofonu açıp gürleyebilirsiniz. Mikrofonu açıp bilirsiniz. Bizi eşitýäňiz mi? Evet. Aha. Ben fikrimce kardeşler her vilayetten her vilayette diýenleri neme urmanlar pasyoluk çetlerinde. Şotaýda ekine kerek mallar, mal saklary mümkinçilik bolup tutuş maşgalarly bilen şotaýda sürgün edip o girip çıkmanam ruhsat etmän şotaýda işletmeli ol adamlar. İşletirler, kazançynyň aramly öýüni döwlet taýyna geçirdiler. Olary türmäde ýatyrpak oturanyň şoda işletmeli olar, çağalar bilsin en atasynyň näme edenini görürsin gözü bilen bileje çekdiler jemi. Şoňa sagamatly bolaýmadan ýurtlara sürgün edip şonu diýjek bolun. Sağ olun. Sözü Parahat İldeşimize berýän. Sözlerine yan kaydırım üstünü getirmek isterim ben. Şu anki halk halk niyetinin bizim alıp veren yolumuza karşı bize provokatör, sabotaj eden arkadaşlar, yurt dışındaki arkadaşlara da hükümet çare görmeli düşünüyorum ben. Onlar bolsa turun etmeli. Şu her yerden bana can edip sen oğudun ne para aşağı, o varsan sen ne olacak, uliyen mi, üldür yer seni. Her hilekeden hayata telada. Sizin hem ekşin vaat edeceğiz, para edeceğiz, kimine vaat edeceğiz, ayetleri geçeceğim, bana canadenim, şeylerini. Sonun çeyretini görmenin gözü unutmak isteyen. Solağım hükman, mene sürgünlü para edeceğiz, solağım. Kolludur arkadaşlar. Görmüyor sana hayata telada ama. Sözüm cemleyen vatandaşlar. Sağ olun. Söhbet kardeşimize söz veriyorum. Yani Halmra dağı aydık geçti. Yani 18 yaş doldurmak çağları ceza vermane kanunum karşı gelýär deyip. Elbette buna kanun karşı gelýär, ona ceza vermeliyle neme yok. Yani sanksiyalar, yani yalık şeklendirmeler girdilmeli. Bir vaydılı da orada uğrayıp geçti Halmra dağı. Yani Guvanç kardeşimiz berdi. Men karşı çıkyan itte şu nemeleri, yani yok manyak dedi denk derecede. Halkın içinden, halkın çağrıları bilen denk derecede bilim almanı hakkı var diye vaydık geçti. Böyle biz häzir şoňa neme hakkı var diýip nemedik geçäýän ýagdaýymyzda meselem häzir men 18 ýaşyny doldurmadyk. Şol terörist hökümete hyzmat eden adamlaryň çağatı bilen deň duş çağlam bar. Mene şol bilime eýe bolan ýagdaýyna şu zatlara akyl ýetirip şolar özleri buna garşy çykmana haklary bar. Yani düşünüp bilýärmi? Yani adalatsızlyk bolýar bul sebäbi kakasy şol terörist hökümete hyzmat edip halka düşman bolup şol wezipelerde oturandan soň çağasy näme üçin halkyň içinden geçen çağalar bilen deň derejede hereket etmeli watan döwletiň içinden. Yani bu garşylyklaryň gelýär hem adalatsızlyk bolýar. Bu ýa men pikirim bu. İsteseňiz näme edip bilerseňiz garşy bilersiňiz ýöne şol terörist hökümete hyzmat edip beren adamlar var. Yani şu halka dogry şu ýesir alınan halkymyz bar da, yani Türkmenistanyň içinde de Türkmenistanyň daşynda da halk ýesir alynanlar
Ýöne bu terörist hökümete hyzmat edip beren adamlaryň özlerine watan habarlar mediasyna eline bloknot alıp şolaryň nemesine çykyp beren adamlar bar. Olaryň özleri hem esir alınan adamlar. Özleri bilenok şu esir alınanlygyny ýöne erkin durmuşda ýaşaýan kandy pikir etnemek ýalar ýok erkin durmuşda ýaşanoklar olar. Ýöne bil kastlaýyn halka garşy çykýarlar. Hemen şu ýanky organ işgärleri dile getirmeli bolsa birinji da berilmeli adamlar dile getirmeli bolsa organ işgärleri dile getirilýär. Sebebi esasy sütünleri ýanky terörist hökümetiň şu ýerde galyp bilmek üçin saklaýan esasy sütünler bolup durýar şolar. Olar hökmany ýagdaýda illüstrasiýadan geçirirler. Kim nemeden bolsa şol gelip şol sistema ýanky organ iş sistemasyna kim giren bolsa olar hökmany ýagdaýda geçiriljek illüstrasiýadan. Ýani şolaň çağrılaryna şolar ýalyp nemeler geçirilmeli bolar. Ýanky esasy edilýän nemeler de. Ýöne ýanky men esasy neme dolanyp gelsem ýanky halk ýetýär düşen halk da şu var. Ýurduň için ýurda sasalmanak, ýurda gerek kel wapşy ýurtdaşyna kal. Şu zatlary görmezden gelýän bolsa, näme üçin bulan çağrılaryna biz onu neme bermeli? Diňe biz garşy 1 çykmak, minut jemleme üçin wagt berýär. Ya sağ olun. Halkam garşy çykar buna. Äzir täze Türkmenistan şu ýerde gurulandan soň halk şolar näder, halkyň eline geçdi şunyň çağrılary. Barbardan ýok ederler, öldürürler. Edäjek zatlardyr. Ýöne biz şu zatlaryň ýogunu almak üçin şolar ýalyp nemeleri kararlar kabul edýär şu ýerde. Ýöne men bärde öz pikirimi aýtsam, şu meclise teklip etsem bolan ýa 18 ýaşyny dolduran çağrılary bar. Bular hökmany ýagdaýda bulan peýdatym bolmaz. Türk döwlete getirip biljek nemesem behbetlerim bolmaz. Hökmany ýagdaýda bularym sürgün edilmeli. Öz teklibimi aýdjam. Onun çağrılaryna da 18 ýaşyny doldurmadyk çağrılaryna da hökmany ýagdaýda çäklendirme girizilmeli bolar. Sağ bolun. Şu elini galdyryp duran adamlaryň daşynda elini galdyrmasynlar. Ara kesmäge ders. Ondan soň ýene dowam edip bileriz. Şu 3 adama söz berýän. Serdar kardeşimize söz berýän. Kardeşler, ştada bir mesele var da, indi bir terora hyzmat etmek, öz halkyna garşy terora, genosida hyzmat etmek atawa gelip oturan bilen köpüsünden 1881-den beri balaryň endamyna ornana genine geçen beýnisine. Indi bir balaryň çağalaryny ýurduň ýurdunda saklamak dogry bolarmyka? Gelecekdäki nesillerimize bular iş bolmazmyka bir näçe ýyldan? Şeratlara da neme pikirlenşmek gerek da. Halk ösüş bilen bilim bilen bolmaly. Bular bilen güýmenip bermeli däl. Döwletiň çagaty näme kendip öz içi-içinde ýani kırardan urşam bolmasa psikologik bir urşup bermeli däl bolar. Şoň üçin ýurduň içinde bulary saklamaly dälmi diýen men. Şoňa ýani özümçe şonu pikir edýän da. Sağ olun. Sağ olun. Sapar kardeşimize söz berýän. Sağ ol Kemine. Ben bir sorum var. Sizde de belki de şu sürgün edilen hadap edýänler şu wagt Türkmenistanyň 50-60% halky daşynda şolar sürgün edilen. Hakiki ýönem ýygyna gaýtma nemelerim ýok. Onu gaýtarmaýarlar. Şol sürgün edilen adamdan näme günäsi bardy? Näme günä edipdirlerden şolary ýurtdan sığdyrman daşyna çykarýarlar edipdirler. Bu bir soru. Onu bulan bir lokan günäsi ýok bolsa, bir günä bir döwüm çörek kazanmaktan başka lokan günäleri ýok. Şolary sürgün edip bolýar da. Şu dağıtlara, bu geçen dağıtılan nemesine günahkar adamlar näme sürgün edilmediler. Şu iki soru var, bir-birine neme diyen. Onun sürgünün, şu eden demelerinin devam edildiğini şuların bilmeli. Öğütlerine, yani gedek gelende ne eylek bolýanyny. Soň bulary
benim pikirimçe cemiyeti hiç wagt yani bölünmeler cemiyet sen planning toporundan planning çağası nämesi dip demesen cemiyete olgasy agyr neme geler onu kıyınçılıklar dörödür. Bu beýle deme ben pikirime yatan ok. Bulary ya sürgün edilmeli bolsa edilmeli. Sürgünine Osman paşalygynyň duruşuna toğum tiýiji bilen sürgün etdiler. Doğru mudur, yanlış mıdır yönü edilli. Belki şu wagtlar üçin geçerli bir delil badır. Onun yönü bular üçin sürgün benim üçin neme doğru dip hata edýän. Özüm bu Türkiýe alak neme däl. Bir Afrikan bir döwleti bilen gürleşip şulary günälerini öğrenemedim. Şu taýyk sürgün etmedim kendim. Şolary görsünler. Sürgünün nämedigini, o halky dämçi sürgün edýär. Şu sürgüne gatnaşan adamlar gaty kendir. O şuňa teredip oturan toboşçular olmadyr. Sezini çıkarman. Ýöne şu wagtly halkyň ýurdu terk etmesi sürgünün bir formasydyr. Sağ olun. Sağ olun. Guwanç kardeşimize söz berýän. Ýanky aýdanlanmaý birazjyk açygyrak edip aýtjak da, ýanky çağalar deň bilimli bolmalyny, ýanky sürgün edilmeň tarapdary ilk bilene. Indi bulan çağalar bar, ýani öýler jeda çeker, soň çağalar sürgün ediler. Ondan soň bärde ýurdun içinde ýanky nemeler galjak da, bedel sürgün edilmesi diýen bir nemede galar diýip, ýanky çağalary şolary ýokary okuw jaýlaryndan mahrum edilip bilinler. Men pikirimçe ýöne orta mekdebi, ýanky aýratyn saklap, olary bir aýratyn nemede saklap, bir welaýata bir uzagrak, ýanky Bekdaş diýene diýdi, o taýlary maşgalasy bilen sürgün edilip bilinler, ýanky yzyna galan, öze türmäge gider, yzyna galan maşgalasyndan sürgün edilip biler. Käbir ýeňilerek nemeler bar, olary maşgalasy bilen käbiriniň bir özüni türme ýa sürgüni ýa ene şonýaly edilip bilinler diýip pikir edýän ýöne çağalar orta bilim dolu almaly. Bir de şol nemede belli bir ýanky neme döredilip bilen kısıtlama diýär-de türklere. Ýanky belli bir wagtla 5 ýyl, 10 ýyl etrapdan çykmalylar ýa welaýatdan çykmalylar edilip bilinler diýen pikirde-de. Ýöne bilim derejesini şonýaly orta mekdebiň bilimini hemmesi deň almaly pikir edýän. Sağ olun. Sağ olun. Kardeşler, ağrı kesme, o giderse yöne gitmezden o ağrı kesmeden öňki demäni diýemläýin. Sebäbi käbir bilgi yetmezçiligi sebäpli aýdylan bir ýalňyş nemeler bardy. Men şolaryň üstünde durup geçjek esasany. Sürgün edilmek diýilende sürgün köplenç, ýani sürgün etmek diýmek ýurtdan çykarmak diýmekdir. Kardeşler, ýurdun içine sürgün edilýän däldir köp halatlarda. Ondan soň kanslager o söze geçdi. Kanslager Ikinci Dünya Urşundan soň dol ýatyrylandyr, ýalňyş bir zatdyr. Kommunist Sowet nemesinde dowam etdi. Gulak diýip, ýani gulak diýerler ýa-da. Stalinin nemesi bilen dowam etdi. Ýöne o aýratyn bir ýagdaý, ýa dünýä goşuk däldi, kommunist nemesi. Indi şonuň üçin biz kanslager nemesi gaty ýalňyş we Türkmenistanyň içinde hiç haçan kanslager bolmaz. Täze Türkmenistany gözükde tutup aýdýan.
O son sınıflandırmak gaty uly ýalňyş. Näme üçin ýalňyş diýip aýdaýyn. Bular fundamental insan haklaryna ters gelýär. Ýani bilim meselesi. Bilim hemmekiň deň derejede almagyna dogly haky we hukugy bardyr. Ýöne bu taýdaky bizim garşylaşjak problemamyz näme? Birinji ýerine ýetirmeli zat bar. Täze Türkmenistan iň agyr jezalary berjekdir günäkarlara. Ýöne şol wagtyň özünde de adalatly boljakdyr. Adalatly bolmagy diýmek näme? Hiç kime fundamental insan haklarından mahrum etmäne ýani ýol görkezmez ve ýolam almaz şol neme boýunça. Ýöne onuň daşynda problemanyň iň ulusy jemgyýet şol terrorizme hyzmat edenler bilen watan dönükleriniň çağalaryny öz içine siňdirmeýär. Ýani kabul etmeýär manysynda aýdýan. Kabul etmejeklik üçin biz mecburi bir çözgüde gitmeli bolýarys. Ýani Täze Türkmenistan hökmän suratda bunyň bir çözgüdini öňünden aýtmalydyr. Entek amala aşyrmaňka sebäbi terrorizme hyzmat edenler bilen watan dönügi boljaklar häzirden pikirlenmäne hem maý bolýar, wagtdan alýar. Ýani karar vermek üçin hem bizim tarapymızdan adalatlylyk bolar bu zat. Yani aýdylman diýilmän, o sessiz günä vermek ýalňyş. Ýani Täze Türkmenistanyň gelýändigini, gelen wagty şu sınıpdaky jenaýatkarlara ýani jenaýata çekiljekdigini habaryny bermek mejburiyetinde. Şo sebäple şol jemgyýete siňdirilmejek çağalar barda. O çağalaryň hem görnüşleri var, maýyplar boljak, ýaşy ýetmedikleri boljak. O ýeneden bizim bilmeýän entek şu wagtyna häzirki nemede gurun edip dogrusyna şu taýda bilmeýän zatlarymız bardyr. Soň bilen çykjak bu meseleler. Ýöne şolaryň hökmän suratda ýani belbil kardeşimiziň aýdýaşy bir kategoriýasy bolmaly, bagyşlanyp bilinýän, bilinmeýän diýdi. Ýöne şonu hasam köp kategoriýalara aýyrmaly. Bagyşlanyp bilinýän, bilinmeýän däl, ýani her türlü görnüşi bolmaly. Indi şol çağalar jemgyýet kabul etmeýän bolsa biz hökmän suratda bir çözgüdini tapmaly. Çözgüdäm ýani sapara bir Afrika ýurtlaryna sürgün edip bordydy olam. Nähilek bolýar modern Ýewropada häzir şu günümizde ine Angliýanyň beren misaly bar da. Özüne bir kanun gelen göçmenleri Afrikadan o ılalaştığı ýurtlara eltip taşlaýarlar şo taýa. Soň şo taýdan nirä gitsen git diýerler. Ýani indi biz bunu has ýokary näme alyp baryp bilýäs. Şu adamlary 5 ýyl, 10 ýyl boýunça sen o ýurdun içinde saklama sözüni bermeýän garşylygynda näme edip bilýäs. Diýip bunu düşünşip bolýar. Bu zady kanuny ýol bilen alyp baryp bolýar. Soň bunu jenaýet edenler bardyr ine. Türmede ýatjaklar. Sürgün ediljek hem olaryň çağalardyr. Hemmesi olmasa da belli bir ölçekdäkiler sürgün edilmeli. Hökmän suratda hem olary goramak adyna şo çağalary. Hem beýleki türmede ýatan en atasy bardyr. Bize türmäge girdik, çağalaram sürgün edildi diýilen ýani ruhda aýdan agyr bir neme görmelidir. Travma görmelidir meniň pikirimçe. Sebäbi bular wagtynda 5 milyon halka 5 milyon diýip ýani ispatlaýyn aýdýan men. Türkmenistanyň nemesini ispatlandyrýan. Dogry sany belli. Şu halka ejir çektirdi de. Gaty uly ejir ýani ýurdun daşynda ölenleriň, ýitenleriň sany sajagy ýok. Aýrylan maşgalalar ýurdun içindäki $300 milyar nirede
gaz nirede, hukuk, adalet, döwlet, insanlyk bu zatlaryň hemmesi ýitirme edildi, ýok edildi. Şo zatlaryň garşylygynda biz hökmän suratda şunuň ýaly ceza görmelimi kendi yani men indi ýa sizin aýdanlaryňyzy umumyň jemläp käbir ýalňyş ýerlerine şu taýda düzedip bermek mejburiyetinde galdym. Sebäbi bir adamyň iş güýjünden peýdalanyp ýene konslagery uradyp olary işledip döwlete almak bu insan hukuklaryna ters gelýän bir zatdyr. Dogry zat däldir. Sürgün etmek iň tebii ýa bir hak bolýar täze Türkmenistanyň. Iň dogrusu ýa sürgün etmek diýmegem ýurdun daşyna çykarmak diýmekdir. Bolýa kardeşler 5 minut ara kesmäge gidýäs. 5 minutdan soň dowam edýäs.
hormatly kardeşler, ýanky mesele boýunça dowam edýäs. Meselemiz nämeti? Terrorizme hyzmat edenler bilen watan dönükleriniň çağlarynyň ykbaly barada gurrun edilýär. Bu çağlaryň ykbaly näme boljak? Ejeleri ýa-da kakalary tutsak edilenden soň suwdyň karary bilen ve bu çağlaryň gelejegi ýa-da uly bir sora alamaty. Bulary jemgyýet özüne siňdirmeýär, kabul etmezligi gaty ýa-da 100% diýmesem 99% şonuň ýaly. Boljak türkmen jemgyýetiniň guruluşy şonuň ýaly. Ýa-da bir populyar ýa-da bir pikirin düşünjäniň moda bolmagy gaty aňsat bolan bir jemgyýet. Şonuň ýaly bir ýagdaý bar. Indi şolaryň çağlarynyň gelejegi barada gurrun edildi. Sürgün edilme meselesi ortağa çykdy. O sürgün edilme meselesi boýunça sürgün ýurduň daşyna uğratmakdyr, bir jezanyň görnüşdür ýa-da ýurtdan uzaklaşdyrmakdyr. Bu bir ýa-da insanyň derejesindäki bir jeza kendiýän, ýa-da öldürmekden, ýok etmekden has gowy, amatly bir çözüt. Indi şu mesele boýunça dememizi, tartışmamızı alıp barmaly. Bu çağlar nädip sürgün ediler? Nämäniň esasında sürgün edilmeli? Nire sürgün edilmeli? Buyurun kardeşler. Bu arada pikirlerinizi alıp biliriz. Sohbet kardeşimize söz berýän. Men şu ýerde ýanky saparaga aýdyp geçen nemesine biraz deginjek bolýar. Ne taşyna sürgün edilen halk barda ýarynyň gowragy özü. Bütün Türkmenistanyň ýarynyň gowragy ýurtdaşyna sürgün edildi. Günäsiz dogry aýdyp geçdi saparaga. Indi şu Türkmenistanyň gurulmagyna garşy çykkan şol koşadyrlar içindäki döwlet adamlary bardy. Indi şolar eger sen döwlet adamy bolsaň, özüm şu Türkmenistan döwletini dolandyrmany öz goşandyň goşýan bolsaň şu zatlar näme üçin görmezden gelýärler. Ýurtdaşyna sürgün edilen halky içine alanoklar. Sebäbi näme bu? Diýmek, oň özüm içeride ýetirandan ýanky aýdyp geçişim ýalyp sesini çykaryp bilenok, ýöne garşy. Şular ýalyk näme? Ýanky Türkmenistan gurulmagyna garşy. Hani şol döwletiň milli howpsuzlygyny goramaly bir gurama bar da ýanky ona adyna aýdap geçdi. Hemmäňiz bilýäňiz, mehkeme diýilýär gysgaldylan görnüşi. Indi şolar näme äser edýär? Şu zatlar görmezden gelip. Yani ýanky döwlet adamlaryň döwlet derejesindäki işleýän nemeler bar, ýol başçylar bar goşadyrlar içinde. Olaň öz çağlar belli bölekleriniň çağlary şu döwlet Türkmenistanyň ýaşaýanam derler. Ýaşanoklar, hakykatdan ýaşanoklar. Biz olaň dille oturmaly bilen zat ýok. Biz buny hakykatda aýtýasym, açyk aýtýasym, biz olaň çağlaryny sosial media ugamlaryna gyzarlap otyrys. Olaň hiç biriniň çağlary ýurt içinde de ýurtdaşyna gelişip görler. Paylaşýan videolaryny görüp otyrys. Ýene günäsiz galanan halky ýurtdaşyna sürgün edilip goýýarlar. Diýmek, bärde ýene bir zat bar. Yani şu ýurtdaşyna çykarylan çağlar bar. Dogry, olarda günah ýokdur. Ýöne ulan uğurlap şol çağlar çykaranlaryna uğurlap ýurtdaşyna çykaran pullaram bar. Olar nähil ýagdaýda almaly bilen sonra ortaga atylsa da ýanky lüstrasiýa meseleden geçiriler. Türkmenistan gurulmagyndan soň. Şonuň esasynda da kanun esasynda jazasy beriler. Yani yurt içinde sürgün edilmeliyle käbir vatan ýa kardeşlerimiň aýdyp geçen sözler var. Yurt içine sürgün edilmeliyle nämäni gollamak mı? Aýdylan ortaga atylan tek beýbi. Ol gaty näme gelýär? Biziň Türkmenistan gurjak sistemamyza garşy gelýär. Şu wagt Türkmenistanda bu edilip dur, şu wagt sisteminde Passowet döwletligi sistemasynda ýöne Türkmenistanda bu düýbüne garşy gelýär. Şonuň üçin ýurtdaşyna çykan ýanky sürgün edilen günäsiz galan watandaşlary şolar bil kastlaýyn
görmezden gelýän şu adamlar var ýa-ki döwlet derejesindäki adamlar. Bulary hökmany ýagdaýda 1 minut jemleme üçin wagt berýän. sawal. Hökmany ýagdaýda bular öz çäresini berilmeli. Ýa-ki Afrikada bir taraply bir döwletçe hökmany ýagdaýda sürgün edilmeli. Ýene men teklebi dol derejede gollaýan. Sag bolun söz berenim üçin. No, sağ olun. Leyla kardeşimize söz vereyim. Salam kardeşler. Benim Sapar Agany sözünü gollayan ve goşulyan Sapar Aga doğru aýtdy, şu nälerini toparını bir kanun nälerini toparını ya çagalarını sürgün etmeke benim şuna koşulamam. Doğru bellep geçti Sapar Aga. Gollayan şunu aytmak istedim. Sağ olun. No, sağ olun. Ben Gurban kardeşimize söz vereyim. Bu terörist toparın gollayan Palestin şäherleri, başçılar, dekanlar, aykara hemmeten şunu içine girýärdi. Bulan çağlarını hemmetini Afrika sürgün etmeli. Sebebi bulan aňyrdan genetiki taýdan hem loluşlukla haramçılıkla bulan ganunlar. Bulary bir täze Türkmenistanyň jemgyýetiniň içine goşup bulary sana salmadan däl, okutmadan däl, işletmeden däl. Raja bular bilen huwamydan raýan. Bulary düýünden hemmetini Afrika sürgün etmeli. Dogry bir ýaşynda, 2 ýaşynda bolsa, olary birazjyk garynlaşy bolýar. Ýa-da bir seretçek adam bolýan, ýa başgalak bir zat edilýän. Şolaň çağlarynda özüni bir 2 ýaşa, 3 ýaşa ýetýänçe taklap, ýuwuşyk bilen diňe uğratmaly. Bir diňe arasynda türkmenleri ýygnap, täze Türkmenistany bir şeýde kurmaly watandaşlar. Olary okuwan bolmaly, iş adammaly. Şunaý diýip. No, sağ olun. Aziz kardeşimize söz vereyim. Sağ olun söz vereniz için. Benim şu yerde sürgün edilmeli meselesine taraftarı. Şimdi şu sana soru yüze çıkıyor da mende. Näme üçin sürgün edilmeli, nire sürgün etmeli, nädip sürgün etmeli diyen sorulara cevap verecek. Näme üçin sürgün edilmeli? Buların eden cinayetlerinin ulakanlığını yanında var kardeşlerimiz aydıp geçti de mi? Aydıp oturacaktı. Hatta başta Tuğçe kardeşimiz aydıp geçti bir fikir. Yani buların derdinden, buların günahsı bilen biz yurttaşında çağalarımızdan, nenemizden, atamızdan uzakta kaldık. Şunun için bunları näme üçin sürgün edilmeli? Elbette näme bolar? Suud bolar. Lüstrasiya meselesi var, lüstrasiya bolar. Ondan soň her kimin eden günahsyna, jenayetine göre sürgün ediler. Indi nire sürgün edilmeli diyen soraga da Sapar Aga aýdan pikirine menem goldaýan şu Afrikanyň bir ýurduna sürgün etmeli diýip pikir edýän mende. O nähile nädip etjegimiz täze Türkmenistan olduktan sonra belli bolar. Soň bolubam şunu aýtmak isleýän şimdi ziyanyň ýarysyndan gaýtmagan peýda şu wagt düşünýänler, düşünmeýänler. Men pikirimçe bu mesele çynlykka eser etmeli. Düşünmeýänler, düşünmäne çalışmaly diýip pikir edýän.
Sebäbi hakykatdan hem wajyp bir mesele diýip pikir edýän. Yani vatandaşlara hemmesine de yani bu mesele açılmak tesir etmeli diýip pikir edýän. Sağ olun. Özüm Cemil. Sağ olun. Halmurad ağa söz berýän. Sağ olun. Kardeşler diskusiyan ulusiyan ağrı kesmez çıkamızda ol. Halkımız esmedi diyen onu. Niştayda bir topar çekeleşikli karşılıklayın ya uğurdoş pikirler aydıldı. Bulan hem meclisimizde bir mani var. Aydılmalıda şu mahal yurdun daşını 30 yıl beri şu in ulu Türkmenistan'ın içinde in ulu oğurluğu eden, orta gürtte oğurluğu eden adamların çağları yan Avrupa'da aydıyla Arap Emiratlarını Birleşen Arap Emirlikleri'ne Dubai'de onunla yan bunlar köşk kurup yaşatıyor. İçinde kalan kim? Cinayetkar toparı ya teröristlere değişti, şunun daşını koruyan adamın üyeleri ya olan masalası olmasa esasen şol korulayan ya halkın depesini şanıp dövenler teröristler masalası ya ağdaları ve pulları ya yurdun daşına çıkarırlar. Onu boyun almak gerek. Yani şol sürgün meselesi yüze çıkmadan olur. Şu yurdun daşına çıkan ya çıkarılan serişteler bilen bir katarda çıkan adamları ve olan nevereleri de Türkmenistan'a getirip Suud'un önüne bunların işini kozlamak ya şuradan hesabı sormak gerek. İkinciden sürgün edilenini elbette onu bir adamın kararı bilen edilene ilk baştan illüstrasyon meselesi var, son derine işi var, sürçü var, prokuratura var, son işi Suud'a geçer, Suud çıkarır kararı. Ondan sonra sorgun edilmeli devleti, ne bizim kurucu hükümetimiz tapar, nira uğratmalı olsa, onu şu takkesin, yani kaydılışı yağlı, kıysa mehletli, pasport mehleti bilen çıkarılsa, ondan sonra anırda nahil özgününü görüyen varsa, görüversinler. Ştada bir adaleti dikkatmek için bir zat görünüyor da hemen gözüme. Yurdun daşına bir kanun çıkarılan halk var, sürgün edilen rivayette tapara. Sürgünden beter ol. Sürgün edilen de bir nailem ol. Hak hukuk var. Bizde yurdun daşına çıkarılan ol hukukum yok. Öresini caylap bilmese, diğerisini var didarlaşıp bilmese, türmede oturana da 6 aydan bir gede görüş veriliyor da ya 3 aydan. Ama 2 yılla oturan halk var doğan arınasını görmüyorlar. Şunun için bir halk elini daşına sürgün edilene içine girmeli. Şuları sürgün edip içine cenayeti işini edip veren yani terörist toparım maskaralarıyla yurdun daşına sürgün edilmeli. Sonra ne çiş koysun ne kebap değiller ya da eli bilen eden elini bilen çeker değiller hakikat ya adalet yüze çıkacaktı. Şunun için bir berde yuridik prosedurları berzaya daymak galiba ben görüşüme fikirime göre sağ olun dinlediğiniz için. Sağ olun. O kardeşler benim düşünüşüm boyunca sürgün edilecek adam miktarı 3-5%'tir. Türkmenistan'ın demesi yankı cenayete çekilecekler. 3-5%'tir. Şolarının çağlarının içinde hem meclis olmasa da bir miktarı ediler mi kendi çak ediyen. Pikir ya da karşı pikir aytmak isteyen kardeşlerimiz var mı? Konç kardeşimize söz veren. Sağ olun. Berde esası şu çağların meselesi var arada da. Esası ilk bilen edilmeli iş olan gorağı da. Onları goramak için ilk bilen halktan goramalı. Onun için yani halka da var cezalanır kanunu girilmeli kadiyanlar şolara neme devletin veren ya verecek cezasından daşarı öz başına o şahsi
cezalandıracak bolanları. Sebäbi döwletiň nemesine badak kakýada açylmaly işler vardır, yeneler vardır. Öňüni bekläbiler. Yine şonu ýaly bir üst açıljak nemeler işleri bekläp bilerim kadyp pikir edýänne. Şoň üçin o tarapam gerekde. Hem de soňuny sürgün meselesi men içeri sürgünem diýip agzap geçdimde. Ben ol terede otursaň ýalňyş bolýar. Yani içinde orta hem ala gözlülük bolýar da. Halkyň aňy düşünjesine täsir edýär da. Diňe sürgün dogry daşaryk bolmaly. Bir de içeridäki nemäni gorama üçin bir giden. Ýene şo öňkü SSR'in sistemasy boljak da. Aýdyp geçilşi ýaly. Sürgün diňe daşaryk. Häzirçe şu aýtmak istab bolum. Sağ olun. Seljuk kardeşimize söz berýän. Sağ olun söz berenler. Sürgün meselesinde men öz pikirimi aýtsam dogry pikir diýip hasap etdim. Diktatura hyzmat eden adamlar günden güni o özlerini çekmeli düşünýän adam bularyň çağalaryny sürgün etmek goýardy. Bulara ýene bir şans döretmelim kadýan. Näme üçin? Hasanda biz herekete geçilen wagty halkyň tarapynda bolup diktatura görüşüp öz günälerini ýuwup bilerlermi kadýan? Ben öz düşünjem. Eger halkyň tarapynda bolup diktatura görüşseler özlerini hem ýaşy ýetmedik çağa jigileri var, ýene uýulary var. Şolar bilen bilelikde sürgün jezasyndan özlerini halas edip berýärler diýip şeýle düşünýärler. Eger halkyň tarapynda bolman ýene-de şu diktaturany goldasalar, onda günden güni sürgün etmeli öz jezalaryny çeksin diýip şu pikirin tarapdarynyň aýtjak pikirim. Sağ olun. Söz alanınız için. Gurban kardeşimize söz berýän. Kemine yani vatandaşların çağlarının 3-5% bir ağladığında o kalanların ne etmeli? O az oluyor. Onu uca kaldırmalı yok. Sonra denledim. Şu sonra o cevap verseniz. 3-5%'den geçmez deyip çak edýän men yani Türkmenistan'ın içinde hem bakım o derecede yani cenayet eden değerler. Onların cenayetleri yani kiçik cenayetçilerin kol yerinde çözülüp bilinir. Yani esası neme vardı misal için Raşid Meredov'un çağaları. Yani izarlasan olam o yani nemen içinden çıkıp bile onun çağalarının çağaları vardır, aktıkları. Ben tek o yaşı yetmedik. Raşid Meredov'un aktıkları misal için Türkmenistan'da kalmalı değildir, sürgün edilmelidir. Öz ve çağaları cenayete çekilip soyutilmelidir eğer halkın elinden değil alıp kalıp bilsek. O tarafan var. Şonun ýaly kendime durmayın. O sözü Melike kardeşimize berýän. Salam kardeşler. Menem sürgün meselesini ikerlep gorlayan bizi akkurat sürgün ettiler.
öz elimiz bilen zagran pasportları verdiler, işsizlik çıkardılar. Bizim öz dayacımız bile begelip kayttık yurttaşынан haynım çağırlamızı, enemiz, atamızı görmemize zar diyor. Şolum çağırları barlan soň olam lüstrasyýadan soň belli bolar kimin çağatı gitmediligi. Olaram öz hakyna düşen cezany çekmeli hökman aýraçylyk nämedigini bilsinler, watandan aýra bolmak, enatadan aýra bolmak şol azyny olaram datynar soňam olar aňyrda garynady jemgyýet olary kabul etmeýärem. Şo meseleni menem gorlaýan hökman sürgün edilmeli. Olar o taýda saklap, olary lişni rasxod edip oturmalylar. Şulara aýdaýyn edim. Sağ olun. Tuğçe kardeşimize söz vereyim. Sağ ol Cemile. Ben şurada sorak soracak. Ben yani Halmuratağa bellep geçti. Terörist toparın çağlarının yarısı yurt dışına çıktılar da. Bizler şu teze Türkmenistan'da cezalandırıp başlayan vaktimiz, illüstrasiya geçiren vakti buların çağları mesela başka vatandaş, devlette vatandaşlığını kazanmışlar vardır yani alan. Bizler bunları son getirip cezalandırıp bilesin bu başka devletler bize verecek mi bu çağlarını, karındaşlarını mesela? Şunu soracaktım. Kime sorayağız onu? Halmurat Ağa sorayım. Yani Halmurat Ağa bellep geçen için. Ova, Halmurat Ağa söz vereyäs. Sağ olun, Unça kardeşimiz soru verenimiz için. Elbette, hatsanla şu lüstrasiya meselesi geçirilir deyip ayttığa, şonda sülçü prokuraturanın işgari derme u işini alıp barıp meseleni suda geçiriyor. Şu sudun kararı bilenem bular Interpol'a verilir. Interpol demek daşarı yurtlarda hareket eden dünya polisiya buroması olup durdu. Ondan şolar Türkmenistan'ın talapnaması esasında şol adamları yankı tutup Türkmenistan'a ekstradisiya edip bilirler. Sonra gelenler sonra biz suda daýmasa. Bir, ikinciden yok. Olur berilmeyecek bolsa, eden cenayeti ağır bolsa, eden oğurluklar ulu bolsa, yine bizim mi iki ulluğumuz işlepdi. Onu olan kararını, cezasını yaşap veren yurdunu da verme hakkı var. Hani İsrail'in Mossad'ı işlep verir şu uğurda. Kimsenin elinden tuttu sizin edenini değerli. Demek bizim hem gelecek Türkmenistan'ımızda, o tarzda Türkmenistan'ı şu cenayet eden yani terörist toparın özleri, çağaları, olan emlakları qaytarıp verilmeyecek bolsa, onu teröristlerin özüne näme çare görülýän bolsa, yani bizim şu çareýany görür. Bolluk oturdu, Tuğçe, kardeşim berdi biz o taýda ola bilen yani suutlaşıp, katıklaşıp, ay bolmadı, yenem beş edek suuda vermek aladamız yok. Ve suud edemizden sonra şol adamlar hükman şartta Türkmenistan'a ekstradisiya edileýär. Hem suud normalarını biz yerine getiriyor. Halkara kanunlarını layıklıkta. Bolly. Şondan soň bermeseler onu olan cezasını şu yaşayan yurduna da berip bolýar. Ben şey deyip düşünüyorum mesela. Sağ olun. Sonra vereniz için. Sizem sağ olun Halmurat Ağa. Mava sağ olun. Başka pikir aytmak ya da karşı pikir aytmak isteyen var mı? Cemal kardeşimize söz vereyim. Hurmatly kardeşler, men şu ilki Türkmenistan'ın içinde internat ýaly şeýle saklanmaly diýdim de, ýöne her kimin pikirini dinledim. Dogrudanam, biz yurtdaşynda şu wagt näçe ýyl we 8 ýyl bäri men şu ýerde. Enemin, ejemin kakamyň cenazasyna da gidip bilmedim. Başga da 30 ýyldyr gidip bilmän ýöreler bar. Watan zaryny çekýesem memzem. Watan zaryny çekmek nähili bolýar? Olaram çeksin. Şu daşar döwlete sürgün edilmegini benim goldaýan dogry pikir diýip öz pikirimi şeýle beýan edýän. Sağ olun. Sağ olun.
Sapar kardeşimize söz veriyor. Sağ olun. Bir Han Murat bir vacip bir meseleni ağdak geçti de kemine senem ayttın Raşit Meredov'un o çağaları deyip misal getirdin de taşınına. Ne o şol realak o düpeli o şu rejim bilen evciyo olup işlep görün katlak vardı. Şolon çağaları detatanam kembece taşınına o çiğdin taşınına bolon ne Türkmen illeşleri vardır ne Cemali Alak o beyleki ne 2 milyon o doğum çörü için çörün kovalap görün iyileşmemiz için şolun pasportları yoktur. Yani rejim bilen kucaklaşıp demet göründüm. Daşarı yurttaki çağalarının pasportdan madır. Durmuş şertlerim goldur. O pullarım madır. O sorun çıkıyordu. Hem bolon 9 düdü denin halk köpçülüğünün belki de elementar pasportunu düzelt bilen okurda. Yani şu doğru ortada. Şunu da ünsüverin. Daşta uğrunu seyredip görün. Şu iyi kanalarda da atlarda işleşip görünler vardır. Şolun doğun arnaşlar tövürü nedir? O şolun hem mecedin dokumenti düzüldür. Kavirinin yerli pasportlarını çelli vardır. Daşarı pasportlarını çelli. Hem şolun kubolyadanın halkın korunu. Bu halka yürütü ecir çektirmeye elleri çelmek devleti işine şunun için işler olmalı. Ben fikrimce. Şunu yönü bir adak geçeyniydim. Probleme o da bu problema. Özüm tanrılara bağlı değiller. Katı kendiler. Ve şu Türkmenistan'la ne uğrayanlar hem mecedin başkaları taşında. 90% taşında da. O Türkmenistan kovu olsa içinde saklarlar. Taşında yönü pasport ya da belirli problemleri yok. Sizinki var. Şunu aydaynıydım. Tavur kemiğine söz veren için. Sağ olun. O kardeşler başka fikir ya da karşı fikir aytmak isteyen var olsa demet bilir. Benim şu tayda yankı geçiş dövründeki hopu neme diyende bize şu terörizme hizmet eden adamlar bize diri gerek näçin deyip sorasanız şoların gowurlan çıkaran nämeden pulları vardır şonu izarlamak için diri gerektir ýöne beýlek tarapdan hem gaýylandyran bir ýagdaý var. Halk şul adamlara gan dökmekçi kendinde ýas halkyň arasına girip uzatları belança meniň garyndaşymy, kakamy, doganymy öldürdi. Ýene biri şunun ýaly ýa-ni gulaga eşitmez ýaly derejedäki edilen jenayatlar var we bularyň jenayat edenleriň atlaryny bilýärler, kimdigini bilýärler, ýakyn hossarlary. Ve gorkuda gittikçe yankı korku bahanası deyip aydaýan gorkuny goşadyrmak için de hasap edýän men elimde ama şo gittikçe de onun yerine ağır almak ýaly duygular gelip yerleşýändir, eýe bolýandyr. Yani gorkuny ayırsanız bir näçe duygular yani bolmaly duygular gelip yerleşjekdir. Yani ağır namus duygusu, o ağır almak duygusu, ondan soň o adalet duygusu diýmegem şol günahkarlary cezalandyrmak da
Şonuň ýaly duýgulary eýe boljakdyr. Soň bize diýeri gerek adamlaryň öldürilme mümkinçilikleri bar. Şo zadyňam öňüne geçilmelidir şolara. Kanun taýdan ceza berilmelidir. Aýýana biz bunu bu taýda aýdýas, näçe aýtsam görünýän zat şo gan köp döküljege meňzeýär. Mesela biz onu üstünde gatykän durýas. Onuň öňüne almak başartman bilerse bu ýa-ni jemgyýetde duýgu partlamasy meýdana gelip bilýär-de. Bir zadyň ýoly açyldy ýa-ni signal berilen ýalap bir duýgu bolmagy gaty mümkin. Şonuň ýaly ýagdaýlar bar. Ýöne bundan nädip gaçynyp bilerler? Birinciden hyzmat edýän tarapyň terroristligini düşünmeleri. Gerekli. Bu terrorizm döredýänleriň hem gelmişeklerdigine düşünmeli. O gelmişekler hem Orsiýada baglydygyny düşünmeli. Netijede şolaryň edýän buýurýan buýruklaryny ýerine ýetirseň watan dönügi bolýandygyny düşünmeli bular. Şo zatlara düşünüp we pikirlerinden, niýetlerinden dänmelidir. Eger dänmese-de birinji halkyň adalatyndan geçip bilseler geçerler. Geçenler hem ikinji döwletiň adalaty bilen garşylaşmaly bolarlar. O taýdan geçenden soň ýine aýtdyk ýa-ni özleri tutsak ediler, belki ömür boyu tutsak ediler. Şo derejede günah edenler var. Ýa-da çağaları sürgün ediljek. Ýa-ni ýa-da däl, goşmaça tutsak edilenden soň çağalar sürgün ediljek. Çağaları o sürgünde ne ýagdaýlarda ýaşaýar diýip alat etmekden tutsakhananyň içinde ömrü bir zuluma öwrilmeli bularyň. Şonuň ýaly bir ýagdaýam bar bu taýda. Niýetlerinden dänmek üçin gerekdir. Biz bunu bildirmeli. Yani gowy dil bilen düşündürmeli. Yani düşünmese-de yani soň düşündürmäne wagtymyz ýok we düşündürmäne borjumyz hem ýok. Edilen iş ortada. Edilen jenaýatlar ortada. Soň beýleki mesele bardyr. M2'nin gurun açıldı M2. Şol bir wagtda nemänem, namusam goraýandyr. Ýa-ni döwletiň namusy bilen hem gyzyklanýandyr. O döwlete gelip biljek howplar birinji derejeli meselesidir. Ýöne ikinji derejeli meselesi hem döwletiň namusydyr. Eger daşary ýurtdan gelmese, boyun eýmese, gaçyran pullaryny bermese we hatda diýeler şolaryň gaçan ýurtlary bardyr, bir kısany ýurtlar. Şo taýlardan hem o ýurtlar hem şolary izine gaýtaryp bermege ýa-ni gaýtarsa bize M2 öz çözgüdi boýunça hereket ederse M2 ben düşünşüm boýunça ýa-ni şu wagt görülýän zat konstitusiýanyň daşynda bir guruluş boljakdyr. Konstitusiýon kanunlar M2'nin nemesinde geçen däldir. Onuň diňe bir kanuny bardyr, döwletiň howpsuzlygy we gelejegi. Başka hiç zat onun için kanun däldir. Şonuň üçin öz nemesi boýunça çözer. Öz nemesi boýunça çözmegen namus arasalamak diýmek näme? Şol adam daşarda şo puly iýip ýaşamany hakly ýokdur. O pul alıp bilmeýän olsak, şo pul şoňa da yaramaly däldir. Şonuň ýaly meniň ara düşjek nemem. Halmurada söz berýär. Sağ ol. Kemine sen kardeşim katı doğru bellek geçtinde. Şu 30 yıllar vatandaşlar, kardeşler her bir maşgala edilen zulüm var. Anık maşgala, anık edilen zulüm var. O ezir çeken adamlar bir değil, beş değil, her maşgaladan ezir çekilen adamın sağın sağacağı atıken sanar yalan değil, mümkünüm değil, bizde statistika yok.
yoğolly, öldürüldi, yitirmedirildi, yurdun täzeledi, bärdin şumal yurdun daşynlygyny türgünlükde ýaşap berirler. Şulan hemmejiginiň şol hökümetde ary bar, gany bar we almaly huny bar. Indi şu zatlary adamlar etse kemine katı bir doğru psikologik ýagdaýy tutup aldy da adamlardan näçe gorku bedenden çıktıgısa şonça da şularda arnamız oyun özlerinin şol baskılanan hak hukugyny şulardan ganlyk almasy. Ya ganlyktır almasy. Öz dökün göz ýaşyny olan gözünden ganlyktır almasy. Doğru ellak geçti kemine. Biz yetişertmi şol döwlete şuların halka yani şular öz bastı bir kanun ya da ceza vermek için. Şey mi? Onu şol adamını biliyor da hayat adrese varmalı kimliğinde yaşavatı. Orada şol adamı özel, maşgalası öy ocağı bilen otlamaklar mümkün ya yok etmekler mümkün. Bolacaklar. Şun iyiydi. Bizim çok korkup derli duydurup ya öňüne almakçı bolan hawatymyzy haber veriyor. Biz şol öňüne almakçı bolýar. Eger şol jenayetkarlaryň özleri düşünýän bolsa, olar ýagdaýy özleri getirip şuna diýrap goýdular. Şulary ýuwaşlyk bilen diýip gördük, ýumşaklyk bilen diýip gördük, haýşadyk gördük, tawsyryk gördük, duýdurup gördük. Eger bir dälhanada oturan tentek ýalşalar, şu zatlar şu halka eden zulmumyz özümizin karşımızda ya özümüzün üstümüzde ot bolup yapsar ya o nese bolup dolanır diýiler, pikir bilen kellelerini gelmendir. Şuň için ýöne boljogydyr. Sebeýleki döwletlerde gördük de. Türkmen indi köçe çyksa gan görmän öýüne girjekler watandaşlar. Kardeşler, şunu bilmegimiz zarur. Öňüne almak üçin edilip oturulan hereket şoň üçin halas ediş komitesi guruldy, şoň üçin gurucu meclis, geçici hökümet yani iki işlepdi. Haos bolmasın, millet bir-birini kırıp erti yurdun işidine maslık bolup yatmasın niýe edilýär. Şoň üçin biz häzirki edip oturan meclisimizde doğru dürüst karar kabul etmemiz gerek. Şulan öňüne almagynyň bir görnüşi ya bir ädimi bolup durur. Bu taýda başga zatdan uğranıp edilýän işler ya aralyk maslahatlaşylan mesele dedi. Ýöne şu taýda ýene bir zat barmy diýen, ol men öz göwnüm ya öz bir minut goşma jogap berýän halda. Tawar. Şol pikir şu indi soňky tüýkülük sakkal etmez diýen bir söz bar türkmende. Şol yerlikli müstahda, yerliksizmi? Ýöne şu el gana bu ýolmadyklar var da içinde hökümete şol çağametlerini hyzmat edip berýärler. Indi şularyň ykbaly nähir bar. Şu agyr jenayet edilenler bilen deň seredilermi? Ya deň seredilmeli? Ya şular özüni aklamagy soňky mümkinçiligi biz berip bileris müstahda gurucu meclis hökmünde. Eger häzir şu gün bellisini etse hökümet göni garşy çyksalar, ýani gurucu meclismi, hökümetimi ya halas ediş komitesini ikellap, gollap, hatda gollaýatsalar, iş bilen, el bilen, dil bilen, pul bilen kömek etseler, onu belki şulara bir geçirimlik amnistiýasy bolup bilermi? Ya yok, men şu meseleni sizin öňüňizde maslahat hökmüne goýmakçy bolýar. Sag bolun dinleňiz üçin. Sağ olun. Başka pikir aytmak ya da karşı pikir aytmak isleyen kardeşlerimiz var mı? Eğer yok olsa şu taýda meclisimizi bundan soň dowam etmek maksady bilen jemlemek isleyen entek kararalardan 20 diýen käbir zatlar dolu düşünülmeli. Hemmekim tarafından düşünülmeli. Ondan soň bir zatlar karar alıp bolarmykan diýen. Görünüşe göre bunun arkasında batkan zat var. Yani jenayatçıların çağalarının sürgün edilmeli. Gatı ulu bir neme jogapkärçilikli ve entek Türkmenistan'ın tarihinde hiç bolmadık. Belki de yani Orta Asya'da hiç bolmadık bir vaka hükmünde görülüpdiler ve dünyada da belki 21. asırda hiç bolmadık bir vakadır. Şonuň üçin biz bunu
has çuňurlaýyn we giňiş, düşnükli, bolup bildiğince tarapsız, üstünde çekeleşmeli, entek. Sapara söz berýän. Sağol kemine men diyeceğim orada bir pikir geldiğinden sonra aydayın, paylaşayım siz bilen. Benim pikirimçe yaxşılık tarapa diyeyim. O kapıyı açık tutmalı. O ne peylinden alıp tenip o düşünüp doğru yola düşecek. O elini uzatacak, elini daşın aşağına koyacak. Adamlara bolup bilir. Yani şolun nemesinde biz kapıyı yapmalıyım. Kapıyı elmeden açık tutalıyım. Den pikri orta atılmalıya da. Şonayı deneydim. Kaçan açel açık durmalı sapara. Yeme O kapı. Bu da atlar başlantı sonunun hiç var. Kapı tapığı almaz. O ne may şu at maydır. Ve şu atlar olmalı. Bu yani bu devletin ayağı üstünde durup bilmeyeceği o çağa demeyelim. Ütkömeli. Ütkende de näde ütkömeli. Ne onun ne öňümizden gelecek problemlerden öňünden görüp ne aýdyp otyurs. Şunu bir yani çeki düzgünü salma üçin edilen dağıtlar şu dağıtlan emmejesin. Şoň üçin şu atmay. Gijağalana neme yok. Kapı yok. Kapı bu dağıtlar başlayança açık olup bilir. Sağ olun. Sağ olun. Onda kardeşler, bugünlükçe jemleýäs. Goşularınız üçin, pikir aýdaryňyz üçin sağ olun hemmäňize de.